Geçer kardeşler, esenlikler oğuz ile. Bugün ýene-de biz kardeşler bilen bir temanyň agyrly ýerini, Türkmenistanyň agyrly ýerleriniň birini gozgadyk, ýani gozgamakçy. Indi şöyle seredýärsa bir Türkmenistan indi 91-nji ýylda garaşdyrylgan diýsoň bir tarap boldy zat ýa bir giden odan sözler bilen dowam edip gelýär. Asmanymyz asuda diýerler, urşok diýerler. Ýöne näçindir-de Türkmenistan ýylyna ýurtdaşy pulsuzlanýar, keselbent bolýar, tebigaty gaýalanyp dur. Ýyl-ýyldan Maşgala institutumyz, ýurdun kökü bolan Maşgala institutumyz daga barýar, ýok bolup barýar. Agramly ýurtdaşynda gazanjak Maşgalasyny eklejek şonuň ýaly günde de ýani türkmen ilkmanda boldy. Bunyň sebäbi näme-ka? Ýani näme üçin gelişenok Türkmenistan? Nebitimiz var, gazymyz var, topraklarymyz baý, suwumyz azyrak diýmesek, ýöne onam şu wagtky bilim bilen ýakynlaşdan suwam dünýäň ýerine ýetirseň boljak-da. Näme üçin Türkmenistan gelişenok? Näme üçin Türkmenistanyň ýurtdaşy bir güýçli fizik, biolog ýa ýönekde bilen aýdanda alym çykanok Türkmenistandan. Näme üçin çykanja alymam Amerikada, Ýewropada işleýär, ýa Türkiýede gelip görendirler. Sportsmen diýilen bir gatlak bardyr, futbolist ýa bir MMA-da gatnaşanlar. Olar bir güç bilen fizik taýinlik bilen mümkinçiligi ýetýärler, oglunlar gaýlamaz. Oňa diýerse o diýip bolar. Ýöne bir bilim bilen ýakynlaşan ýa bilim bilen bir ýurdumyzy ileri bir baý döwlet ýa-da bir gelişen dünýä standartlary ýa-da bir dünýäniň bilen bir aýak uýdurup biljek mana mümkinçilikler ötüp biljek adamlarymyz ýok. Näme üçin aýdyňlamyz ýok? Nemede sos mediada ýa-da döwlet mediasy diýip ulanylýan neme bardyr? Telewizor, onsoň radiosy, onsoň ýene nämesi bar, ýene metbuat bar. Näme üçin şu taýda diňe bagşylar bar, ýalakalar bar diýip aýdyn. Indi başa ýok Türkmenistanda, aýdymçylar bar diýjek bolanda. Bir suratkeş zat bardyr. Ýani ýurdun ekonomikasyny galdyryp biljek, beýin tolkunyny döredip biljek bir aýdyňlar eýe çykylanok. Näme üçin başga Türkmenistan, näme üçin Hatayda gidip okamaly? Näme üçin Türkiýede, näme üçin Rossiýada, näme üçin Türkmenistanda güýçli universitetler, dünýäniň her künjünden getirilen ýani alımlar ýa pedagoglar ýok Türkmenistanda. Bir giden binalar salýarlar, saglyk merkezi ýa enemehri ýa diňe aeroport, poliklinikalar ýani medisina nemesinden sagaldyş awaza şonuň ýaly bina bolup dur. Ýöne içi boş. Ýani hazina, ýanky binalar hazina agram berýär, ýöne adamymyzy gelişdiren ok, ýurtdaşymyzy güýçlendiren ok, akly ýaýradan ok ýurdun içine. Bärde bir anormal bir hereket wada indi şonuň kardeşler her kim öz görüp bilýän tarawyny, sebäplerini bir ýurtdaşlamada ýetirsek şondan söz açalyň şuň. Rahat kardeş, söz senden. Sağ olun kardeşler sözleriniz için. Assalamu alaykum vatandaşlar. Başımız hayırlı olsun. Ne gati goy tema gat goy soru. Ne Türkmenin her bir Türkmeni berilmeli soru bir cevap bilmezek
hükümü terörist toplanıp cevap berip bilmeyecek sözler de, sorular da abi. Şu soruları berip bilmediği hali Türkmeni şu dereceye getirdiler. Yani hem için Duranok bizde Michael Tyson, hem için Duranok Fyodor, hem için yok Ronaldo, Messi yok, ya Grossmeister yok, Kaspanavut yok diyen de. Doğru değil mi Erdem? Ya o. Ne mi? Bizden çık ya. Katku Ronaldo ve Messi çık ya. Fyodor ama Tyson çık ya bizden. Grossmeister hem mi sen ma? Çıkanı. Öldürdün. Yok etsin. Bir anda kuran. Yine sor mu? Sen sor mu gadır? Sen yengdin deyip Merdan. Sen yengdin birini deyip şampiyon oldun deyip seni öldürdüler. Sen sor mu yine yanındaki şey sor mu? Sen dostunu öldürüyorlar. Sen sor mu? Süleyman Yani şehittiler. Süleyman'a. Şöyle çok önemli. Süleyman Tursunbayev. Yaş oğlun. 13 yaşı sportsmen. Tü diyen vakti. Yaş oğlun. Hoca uluyu. Arda uluyu. Oğlun. Yaş oğlun. Gelecek ömrünü. Türkmenistan Baydan'ı buraya doğru patırda bilecek daha doğru patırda çoğulun şol. Ya da yine Kurban Berdiyev deyip trener var futbolistan Rusya'da. Şon nimetinin adı nemedi? Trener ol işleye de bir nemede. Rubin'da mi? Bilmem o Rubin'da da hatta Zenit'te bayarlı menaken. Trener oluyor. Ne için Türkmenistan'la? Tövmede Türkmen olurlar. Yine Amerika'da her Mendeleyev'in sonki tabletsadani otta yanmayan, soğukta donmayan, erimeyen element taptı. Yoğurtun oğlun sandık kaçıdan. Amerika'da profesör veya öldürdün, öldürüp kadar ölmesen. Ne edip duruyorsun oğlum? Yanına hakkım görüp durunu. Taşırudun adamları, taşırutlar Amerika, Avrupa taraflar şunlar zihin adamları satın alıyor. Futbolist, sportsmen, grossmeister, kosmonavt, profesör ne olursa şu geleceği var deyip satın alıp gidiyorlar onu. Düşüncelerini, fikrini dinler. Biz de ne ediyorlar? Biz de turmaya tıkıyorlar. Onu vurdum deyip turmaya tıkıyorlar, öldürüyorlar. Yıllar sonra ne bir de içimizde var. Bir tane yakıttılar ya, alim. Alim oğlunur. Sosyolog. Türkmenistan'ı yok çoğunlar alim. Her sözün, her teoristin sözmüsü Türkmençe, Türk düşündürüp bir adam. Beş dil biliyor. Aşor oğlun. Yanına kırıldan şunu gurur eder mi? Onu bunu. Dostları, doğanları, giderek. Hiç iş adamlarının kadarı yok Türkmenistan'la. Onu ne şey diyorlar? Cahillikten ediyorlar. Cahil olsan şunun çıkarılasının ödüleyinde. Sebebi o tarzda alımga bilimge yol yoktu. Senin yıkadım gücü var. Prezident gücü var. Şunu diyorlar. Yerim alaymasın deyip korkusu var. Alımlı bilimli adamlar yerim alaymasın korkusu var. Ministrem şunu alay. Prezidentim şunu alay. İkisinden satıp bilen ok. Prezident şolum. Prezident Türk öğrendi bizde. Taşıyorduk da gülüyordur. Düşüp bütün dünya Türkmenistan'ı gülüyor. Sosyal medyada, internette açıp gördüler her Türkmenistan maskara. Maskara şoň şeýle Türkmenistan'da internet yok. İnternet ba, öýler hocanın agyzy. Bukço, şol daşyp nimeler hiç dem yok. Belgeli, daşypda berilen habarlaryň hiç dem yok. Söylem şu şunu aýdym. Seňin üstüne ten olanlar. Sağ olun. Bolýar, sağ ol. Osman kardeşler senden. Salam kardeşler, salam edil vatandaşlar. Hiç yaşı.
Türkmen näme üçin öz aýdynlygyny ýok edýär? Näme sebäpden? Näme üçin bir aýdynlanmady? Hiç kamdyk. Öz aýdyň adamlanmady. Bir aýdyny ýetişdirmek üçin 30-35 ýyl gerek. Ene aýdynsyz ilmli, bilimli bolmadyk insan bilen ýol ýöre bilmersiň. Döwlet hem gura bilmersiň. Ene gurulan döwlet hemçiler ýaly bolar. Ene halkyň %70-80% ýurun daşynda tergelden bolar. Biziň halkyň şöyle bir düşünjesi bar. Çağamy söýýän, çağam ýok, bu ýalandyr. Çağatyny söýýän adam çağatynyň gelejegini görür. Sen aýdynlygyňa, aýdyn insanlaryňa eýe çykmasaň, seniň çağaň gelejegi ýokdur. Senin çağaň gelejegi ýok. Sen sebäbi şol aýdynlar ýurdy akidýändir aňyrlygyna. Sebäbi bir aýdyn insanlamady ýok edilýär. Bir aýdyn ýetişdirmek üçin näçe ýyllar sarp edilýär. Olam ýektük galyp barýanam aýryalar. Merdan Muhammedow. Arap dilini, Rus dilini, İnglis dilini, Türk dilini hemmesini perewod edip özüm sosiolog oglan. Ogurlap alyp gitdiler ha. Şol Türkmenistan aňyrlygyna gidip biljek oglandy şol. Hemmedanyň problemasyny çözüp biljek oglan. Şonu akidip aňyryk dykkan adamlarym şoloňam çağalarynyň gelejegini gutarjakdy şol. Gelejegini gutarjak. Türkmenistan bir dünýäde tanalyp duran bir döwlet etjekdi. Öňünde goýan öyle maksatnamalary bardy. Öyle planlar biçildi. Su, yer reformalary biçildi. Hemme zady edildi. Şunu etmek üçin aýdyn oglanlar gerek, şunu döwleti aňyrlygyna gitmek üçin. Hem üçin öz türkmenimde özümde yamanlyk edýär. Ya olar başga bir planetadan mı geldiler? Näme sebäpden? Senin çağan gelejegi ýok. Senin o toprakdan başka ýeriň ýok. Başka gidip niýde ýaşajak sen? Başka ýurda sen baryp sygyny bilmersiň. Öz ýurduň ýaly bolmady. O ýurda baraňdan soň saňa nähil göz bilen seretjekler. Türkmen öz aýdynlaryna hökmen eýe çykmalydyr. Aýdynsyz döwlet göremez. Ilm bilim bolmadyk ýerde diňe jahillik görer. Sağ olun. Ola, o kardeş sana bir sorum var onda. Başlasam. Diýmek biziň en atalanmadyň, en ata biziň ýurdumyzda watandaşlarymyzyň, ýani ýurtdaşlarymyzyň en ata bolup görenleriniň aglaba bölegi, ýani agyrlykly bölegi en at çağatyny hakykatdan hem söýeni okenda, şeýle bolýar-da, ha. Agyr bölegi de hemmesi görüp bilmeýärler. Ertir ne boljagyny bilmeýärler. Şol aýdyn oglanlar ýok bolan soň 30 ýylda nähil boldyk biz. Ne güne geldik? Yine 30 ýyl ýörärmi şu döwlet? 5 ýyla ýöre bilmez. Suwgatçylygy başlady ýa. İçeride pul ýok. Azyk ýok. Ýere ýöretilmi. Öz aýdynlygymyda eýe çykmadak boljak günümiz şu biziň. Hiç bir en ata çağatyny söýýän däldir. Söýýän diýmek ura tadyda bir diliň ucundadyr. Ukrainada uruş başlandy. Näçe Rus student oglanlar o ýerde galdy. Ýekejede çykyp biziň çağamyzy getirdiýen boldumy? Ukraina Russiýada uruş gidipdi. Haýsy çykyp meň oglum öldü diýdi. Haýsy bar häkimlikden talap etdi. Çağam getirip berdi. Bular onda çağatyny söýmeýän bolsa özüm söýýär diýelim, ýa özünem söýüp bilen bolýarlar, şöýlemi? Bizimkiler ertir ne boljagyny görmeýärler. Ertir başyna ne geljegini bilen. Şunu tapsam
ertire Allah yetirir. Çok düşüncede edikler. Ilımın yeter yetmediligi var. Ortada bir ılım bilimin yeter yetmediligi du ortada. Yeten okşol. Doğru. Böyle tavol. Rahat kardeş. Devam et. Taolun bey halkı var boş tarafı unutturardı. Boş tarafı boş. Näme diye köynür sağlığımı ıyalar. Sağlığımı onu düşünýän mi vatandaşlar? Sağlığım näme bolýar? Kız tomusdu, ıssydy, asfaltda garýan, uzakdan 100 metre, 150 metre garyn suwa ýa körkörlendir, suwa. Barýan ýok, barýan öl ýok. Şoňalyk, şoňa sağlığım diýerler. Näli dini hem kişi namazı kabul dini Allah'tan dile etmeli. Yok ho. Allah'tan dilersen şu an için dilerin yetmedi mi? Allah'tan hani verdi mi? Bayta gittiğiçe beteleşen, gittiğiçe dinle. Beni rahatlaydım öyle. Dünyanı yürüten alım bilimdir. Din nedir? Dini devlettir. Din okuyan, dini yürütürün yurttur. Aşaklıdır, gat aşaklıdır. Ne? Misaldın. O vaktan İran, Gongşun. Ana şu din ne? Dinin ünümeti. Kaynak kontrolleri. Ne yapıyor olur? İdeali. Ne yapıyor Avrupa, Amerika, Ümüveriye okturulup. Ne yapıyor olur? Asmana ait çalır. Ne Türk bununla var mı? Yıkıcı. Tane böyle öyle tapan ödünler. Ha? Hem ulunuyor zatlarım. Şol. Onun diğerleri ka olur ka. Para olur cennet, cehennemi. Olur cenneti şu hat yaşap böyle. Cenneti yeri üstünde edil yaşaya yaşap böyle. Fiyalık yok zaten arzu eden oktor cenneti. O dünyada. Gömüllü gittin sen. Onlarda zat yok vatandaşlar. Cennetim yok. Ne mi? Hürperilerim yok. Ertek o zat. Erteki. Size ağlayalar vatandaşlar. Bu vaazçı hocalar, imamlar, ahundan mağlular. Onlar Kur'an'ın ilk gece dedim düşünür oklar. Türk bu halkına Kur'an-ı Kerim'i Türk boyunca söz ayet düşünürler. Hem yani Müslümanlıktan geçerdiniz. Benim Müslüman olacak gelirsiniz. Kur'an'ı dinledi ağlayanlar. Kur'an'ın hiçbir yerine hiç ayetine oradaki şehirdeki vaaz ediyenlerin ayetlerinin birem yoktur vatandaşlar. Birem yoktur. Yine orada hazır şol mirdani akıtıp kötüyeler ya öldürdüler Süleyman Neresani. Şolary edin adamlar sizi görüp bilen geleceğini ertirini. Sen geleceğini göreceğini şol adamların üstüne oluptur. Ol sizi aydınlatacak kolya, o üňe kitjek kolya sizi. Sen bunu yok etýäňiz. Milisi işgalleri, prokurator işgalleri, güýjli oljular. Siz şoňlar körmi? Juda jahilmi? Jahil hem güdün sen tam diýerler bar. Güdün çykaraýmanlar. Azıcık pikirlenip düşünüp görüňe. Olurunu size düşman näl? Onu senin geleceğini, göreceğini, geleceğini, çağılaňyzy düşünýär. Olardyň özüni ya men özüm düşünemok. Men sizin çağılaňyzy düşünýän. Şol Türkmenden üstü İmini men çağılam ötüp yaşap, tiňar çağılan, garip yaşaman, üstmen yaşaman ýat yok. Hemme deň ötmeli vatandaşlar. Hormatly güýjli oljular. Siňim çağılaňyz deň ötmeli, şo derejede, şo Türkmenden açynda. Şo Türkmenden batdy, siňim çağılaňyz batdy, üstü baýady, siňim çağılaňyz baýajakdyr. Öz geleceğini, ümidi görüp bilen. Gitdiçe, şo düşüne gitse, Türkmenden ýok bolk ýürüňüzünde. Kartadan fiilini Türkmenden ölümü orta gidýär, orta häzir tutup gün urşu diýerler. Orta gaçak tuturda çağılaňyz gün urşu. Ertiňizi düşünüp görüň. Kim düşünüp pikirler böyle iljaryny daşaňa goýdun indi bolly. Bolly bu an için yetti yeterli. Edip aydın adamları
ılımlı bilimli adamları arayarmaya goyun. Cahilliklerine de goyun diye. Düşünecek kolum. Öňü delin, ötülüň bir de Ýewropaýalar. Hökman Ýewropaýalar kafir. Ne gürletseň men Ýewropada kafir. Gyýdy gelin ulunlar bile bolýar. 2 ulun. Sen hökman şo nilji tarapy almalymy şolaň sen. Bu tarapyna. Hökman 2 ulun 2 bile bolmadan eden bolşungarak bolýar, alam gösterir, killeň gösterden. Sen zorap duran Ýewropadan 2 ulun bile bolýar, şo 2 bile bolýar. Ýok. Öz isleýän oýunçy. Adat erkin olar. Şola tuýda gelo, erkini adat isleýän oýunçy ýaşa. Şenem şonu ýaşa. Tökbatan duzapdyr ne var? 2 ulun bile bol. Gay oýa, lesbiyan bolýar no. Ilmyny bilim göster. Sen bara çykarjak bol, telefon, maşin, kir maşin. Ýa Hüdelim o aýşok bol. Ne şu çamok diýip öýüňe sonra görkür. Ne şu türk bolsany şoňaly ilmli bilim adamlar ýok. Diýip sonra görkür. Kim bu ne kardi gözle? Gücün hocam. İhal şeyde ihtiri değişli. Sinim sağlarına şu Türk basına ne yaşamalı? Yaşayaram. Geleceğiniz yok. Türk basına geleceği yok vatandaşlar. İnsan gücüm, insan şans şu. Şu da kalmasa Türk basına kartan yüzüne siliniyor. Artık ilmli, bilimli aydın oğlunlara, aydın yaşlara yol verin. Öňüni açın. Tavşyran hökümeti gurucu meclisi başaramadan. Hökümeti dolandyryp biljek. Üňe biljek, killeňe ýok boldy. Tavşyran gurucu meclisi. Türk bölüni 5-10 ýylda parlatjak ulunlar bar. Ilmi bilimli adamlar bar. Ýaşlar bar. Häzir oturanlar İkili varsat düşünürüp bilen owa. Ýatdan öz pikirçe gürläp aýdyp bilen owa. Diň okaw aýdýar, öňüne konspekti dordan okuýarlar. Owatyny. Borda. Arslan kardeş söz verin. Sağ olun Merdan kardeş. Esenlik mi ildeşler? Aziz kardeşler, gatıken zatlar ayttınız, soraklar var içinde. Yani aytıp geçen zatlarınızın arasında fikirler geldi, soraklar, cevaplar geldi. Garas bir topar zatlar geldi, bir iki sansını belli aldım da hazır yazıp. Bunun sonundan başlasam mı, baştan başlasam mı? Garas doğru gelen yerinden aytıp gideyim şeyle. İlki bilene Türkmen aydınlarına nem için eğe çıkmayar değildi. Bu yerlikli sorak Türkmen dine yankı odan gürleyen, yalan gürleyeni dinledi. Helyem şolar köp böleyimiz şolar dinlemeye devam edip gel oturan. Yankı aydınlar gürrün eden vakti hakikatlar bilen, faktlar bilen gürledi de. Bular hem acı geledi. Şonun için hem dinlemediler. Yani hazır sizden parakat kardeş. Şunday canınızı yakıp aydıp gürrüne edip siz. Ama gidip de başka odan gürleyen, yalan gürleyen dinledi bizim ildeşlerimiz. Gatken yerde sinettim ona. Gavadam geldim. Şu gidişinde gitse bizim halkımıza teze nakıl düzüp verediler. Neyle nakıl diyseniz şudur uyan. Eneni sat gününü gör diyen nakıl düzüp verediler tiz. O nakıl hem diyecekler ki bir yerlerde gaz bu aktarışı işleri gidiptir. Şu yerden yazgıdan çıkar veriptirler bu nakılı deyip. Şon yıl nakıllar yani meşhur dediler çıkmayan arasında. Şu hala gel otur. Eneni sat gününü gör diyen nakılı getirediler tiz. Şu halımızda gitsek, aydınlarımıza eğer çıkmasak. Ondan sonra bir yankı sportsmenler deyip geçtiğinizde benim şu kendi sonku günlerde gavat gelemen sportsmeni yetiştiriyorlar yaş olanları. İnşallah ne için yetiştiriyorlar diyen fikri geldi de. Seyredin hazır ki mehameşnik vardır ya da bilmedim
gücülancıların kendi içinde şu rejimin sırlarını bilenleri vardır. Onlardan aşağıları vardır. Garaz buları basıp şu yankı yetiştirilen olanlar oruna koyup koyarediler diye düşünemem de. Bu elbette fikrim benim bu. Yöne yerden yetiştirilmedi Türkmenistan içinde sportsmen. Sportsmen kaçan tane yankı Daşoğuzlu iyiydi. Adını Mehmet Tursunbayev kim? Unuttum hazır. Süleyman. Onun yalı içinde yankı şahsiyetlik mi kimliğini tanıp yetişen olanlar en basa yok dediler. O oğlanın bilirler de çünkü gelecekte bu rejime hizmet etmeyeceği belli onun yalı olanların. Özlerine yalaka olup dronlarını yetiştirdiler sportsmenleri. Ondan sonra yani şunu hem dedinizler de enatalar çağasını söymeyer dediniz. Hakikaten hem şunun yalı. Çünkü enatalar geleceğini Allah dedemen dedi. Ama özlerinin hem aladası geleceğinin aladası edildi ama getirilen haline seyredip şondan bir arintrof alsalar bolca men çağalarım hem şeyle oladı bundan beter oladı deyip düşünmeyerler de. O doğru indi. Enatalar çağalarını söymeyerler. İndi çağalar hem şunun yalı enatalarını söymeyer. Bunu nereden aldın diyseniz şunun yalı deyin. Yani kendi duş gelen de men dedi enem atam Bakoti'nin yurdun içinde dedi. Son ben aydeman sen o köçen asfalt mı diyen. Tuvaletine ayağı ucuya çıkıyor mu ya yılacak yere çıkıyor mu diye. Ayağı ucu dediydi. Son medisine hizmetlerini alıp bilemeyenen atan diysem. Boladı da barına şükür diyerler. Son şunu yalı yerlerde kendi tartışa versem cevap tap bilmedilerden şeyle cevaplar verediler. Ya soralar veredi bana da illeşlerimiz. Sen dedi en atanı beğendirip gördün mü dedi birisi son. Son rengine seyrettimden yok beğendirmedim dedim. Ama sen beğendirdin mi diysem hava dedi. Ne edip beğendirdin diysem hala dilini alıp verdim televizyon alıp verdim dedi. Son şimdi seyret dedim. Bağır beğendirip bilişinem şu mu dedim son. Garaz bize şun yalı maydacık, suydacık satlar bilen güymenip yeriz illeşler. Ama demeyiz bizim en atalarımız daşar yurdunkiler yalı gezip, daşar yurtları gezip, yurt dünya görseler deyip de. Garaz şular aydı hazırlıkça. Sağ olun. Böyle sağ olarsan kardeş. Oğuzhan kardeş, söz gerek seninki. Buyur. Sağ ol. Şu Türkmenistan geleceği üçün yatırım yatırıyor mu? Sonra neslin geleceği üçün. Ya da ılımana açarak, ılım bilimine açarak yatırım yatırıyor. 200 milyon aşağı yukarı. 200 milyon dolar. Ilma bilmede del de neme mektepteki molumlar, zavuşlar, zatlaş olurun, aylıklar, günlükleri. O yatırım değil. O yatırım değil. O yatırım değil. O günlük halkın yiyeceği. Ama 50 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık yatırım yatırılıyor mu? Yani Sveçya'da 2 trilyon dedi mi? Neçe trilyon gelecek nesil için yatırım yatırdılar. 30 yıllık, 40 yıllık. Ön şol devletin nevtem yok, adam yok. Bir de şu. Yurttaki neşi hükümete hizmet edip verirler. Oturup çağlarının geleceği ne olacak? Yine var 5 yıldan ne olur kaçılan geleceği deyip bir düşünüyorlar mı ka? Şu gidişinden ira var ya, şu çağalan günahı ne mi? Şu duruma düşürür mü diyal bizim deyip fikir edip görüyorlar mı? Günahı ne mi doğrudan şu çağalan? Yani günah ettiler. Bu duruma düşürür ya çağaları. Yemçin olan geleceği çalın ya. Bizimki çalındı. Biz geçtik. Yani çağalan, aktıkların ne için geleceğini çalıyorlar.
Ha bir jogap bermeli bormy? Ya her kim bir-birinden kaçsamy? Maňa degmedik ýylan müň ýaşadynmy? O ýylan açana da dege, yatana da dege. Sebäbi Türkmenistan gidip barşy tümlüge barýar. Aňyrty görünmez tümlüge gidip barýar. Bolýa, sag ol. Bolýa, sag ol. Rahat kardeş. Ötenden. Sağ olun, yine bir kısa üstüne tren kardeşler. Ne gücüroncular emeğin günümü etse bu alanım ne etse etsin yandır. Benim sağlığım umut yaşar. Sizin sağlığınız hiç umut yaşamaz. Hiç umut yaşamaz. Onu fikir etmem. Ne seyredik görün. Toran verdi. Kurvan vivi. Müllükür. Fiyal hükümete ullu edenler. Terör hükümeti. Terör rejimi. Şöyle ne gördü? Hem şolun bilirsiniz. Haçan yıkılacağını, tacını belli değildir. Neyse, hani olmasa otudur. Turmada çürüdülü. Nan vurdum, nan dilep, nan verdiğim kıygırıp öllü. Onun Türk'unu nime aitti? Kur'an'a ait geçti. Çörük dili etti, çörük. Çörük verin, ağacöllüm. Ana. Her biriniz. Yani yıkıcı adam şu terör hükümeti kollap, korap, yıkıcı adama güleyenken dözme söylediğin adama şu yolda uğraşanlar. Men geçtim, men saptım, men kurtuldum diyeyim. Yok. Siz kurtulursanız, siz ölümsünüz çağalınız vardır. Çağalınız gözünüp gelecektir. Sizin edil hedir ki halka verilen tam sorulumuzu sizin çağalınızı gelecektir. Sistem değişip dura. Siyalık ne yaşadığında öldürülü, yeterli, uyarılı. Ki minister olup, milisiyede işlep, piyensaya çıkıp, bulağı olup, kurortta gidip, sağlarına gidip, anlamayın. Sorumunda seyredik görün. Sebebi yalan seninki, yalan. Hiç vakit yattan çıkarman, hiç vakit çının yenilme şansı yoktur. Yalanın çını yenilme şansı yoktur. Hükman çın üstün çıkkandır. Bu nomu dertir, onu birun, hükman çın maaşını ortaya çıkar. Çın. O çın ol. Yalan sözün hiç nada hiç şey geçmez. Bir direkt arranıda iniyanlar. Yalanın idinde kuvvalaga yana, yalanın idinde. Yalan yalandır. Çın çındır. Unutmağın. Her haçan çın yerini tapar, kazanar. Diyenem tuğut eder. Hem son gelecekteki kurvanları ortamız. Çağıranız. Geleceğiniz bolmayacaktır. Aydın adımları yok etmeye devam etseniz Türkmenistan geleceği bolmayacaktır. Öyle geleceğiniz, çağıranız geleceğini yok edeceksiniz. Düşünüyorsunuz ne edeceğinizi. Sizin merdani öldürüp ya mini öldürüp dinarını etmezsiniz. Öyle geleceğinizi yok edeceksiniz. Geleceğinizi. Bir Türkmenistan geleceğini vurgun edeceğiz. Öyle geleceğini, merdani öyle geleceğini vurgun edeceğini yok. Men her yerde de bilen, şöyle dedim elimde hüner var. İşlep çalışıp bilen. Ya merdan dili biliye, beş dili biliye. Nirekse yolu var mı? Merdan yolu var diye. Türkmenistan'ı yaşa Türkmenistan'da doğruluş onu öne gidecek, ilerletecek oluyor. O düşünce de sol, fikir de sol. Türkmenistan'ı dünya belletecek oluyor. Sağ olun tanırsa dinleyen için. Bolýa, sag ol. Kardeşler wagtymyz gysy başlady. Söz almadyklar. Mümkinçilikler bar bolsa, bayram geldi kardeş. Buyur. Geçmiş kardeşler, selam vatandaşlar. Kod saat aydık geçtiğiniz kardeşler.
Kuğratları, doğrulatları. Hakikaten bize temanın demesi bir Türkmen halkının ağırlığı yerde al tema. Her şey Türkmenistan güçlü o. Bir de bağlı. O sebepler ilk bilen ben görüşmem halkımız. Aydın adamlara hiç kalamıyor. Her şey benim aydık geçtiğim kardeşimiz nereden Oğlum şu yurdumuzda Gülyali ötüşlere elçi olan Gülyali alım bilim hem taraftan bilen bilye hem taraftan yurdu yönetecek oğullardan da. Tamam aydık geçti Süleyman Turkulbayev yaş 70 oğlan. Onun yoğurtları 10 sebebi öz diyelli edip her şey yani da birli şundan diyen sen şunu yapmalı değil adamın men ne şey yapmalı deyip yenmeli deyip ya da so. Oğlan. Onun şey öldürüyorlar, o da halkımız iyi çıkmadı. Şöyle uğrazıp halk ayaklanıp iyi çıkan burada muhakkak sorat olur diye olan olmadı. Ya da 90'lı yıllarda halkım rahat uğraz verdi. Üstten vardı. Her şeyde dünya şempiyonatı olan. Olan biraz yaşap 20 yaşında melanli tezelin ölüp gitti. Yani şöyle uğrayalım. Avrupa'ya gidip öz yüreğini çalıştırıp geldi. Böyle sonra iyi çıkıp son tağlanı her edilmedi da. Sebebi ne mi? Halkımızdan olayı yolbaşlardan görüyor. Yolbaşlardan görülemesi böyle en yerlikli, en hakiki nemesi halkımız o bir öne çıkan aydan adamlara diye çıkmak gerek. Ben fikrimce. Ya benim yalnızın demedi orada halkımın içinden ayrılan kulağımda işten sözlemeyeceğim da bu listeler başlayan doğru görüp ol akıllı adamlar ekene. Yani halkımızın tercihini Türkmenler yurt yöreden olmaz mı? Halk başsır yurt almasa Orşya yine ver almasa yani yurt yöredip bilen ok piyadiler da. Ya, Bu sözler ben eşitledim halkın içinden. Yani hakikat özlemler her kim özlem gözlemeli gulan var özlem gözlemeli. Böyle şeylerde sana oğlan bol kudrega da oturup yani bize koşulup dinlep azıcık halkımız uyanıp bilmeyen mümkünçülük var yurttaşında gösteren oğullardan. Yani ne şeydir uyanan oklar. Yine birinden karışyalar solada. Kutarmak için. Olam kutarcı tamam köpaydık geçti kardeşlerimiz kutarcı gelir böyle engülün ütkümüz şu gülün o kaytan beterleşer ol yani ömrü sonra düşüncemce her kim özünden görülep yanlışı aydın adamlanmada geçip kaptırarak yani kömek gerek olsa gidip durmalım hadi yani. Böyle şöyle oyun. vay.
Öyle sağ ol. Bayrameli kardeş. Arslan kardeş söylesene. Sağ olun. Şu güclanıcılara diyesim gel oturan şolara aydın. Güclanıcılar siz özünüzü bağışlatmana vaktiniz bar ke, yani özünüzü bağışlatmanı özünüz kazanın. Avrelce bolasız. O hazırki hizmet edip veren eğleriniz özleri öz eli bilen ya özünüzlere özünüzü yok ettirediler, öldürttirediler. Təzə Türkmenistan size eden cinayetinize cezanızı verecek. Adalatlıca. Şimdi özünüz avramını ölçep görersiniz. O Təzə Türkmenistan sizin hem geleceğinizi düşünüp yer. Ondan sonra ildeşlerimize de aytmak isteyen şahsiyetlere eye çıkın. Yani goran, goldan, kömek edin. Kulağı olup hizmet edin, dili olup hizmet edin. İşlendik kömeğiniz kömektir ildeşler. Ama köp yerde eşleyen de şeyle sözler. Hani bir aftarite etme adamlar çıksa da ortaya deyip bizim izne düşsek diğerlerde. İldeşler Türkmenistan içinde aftarite olsa şoların en ne diyeceğim atası deyin. Halmara da ölen saparağa çıktı. Şulardan başka bar olsa şahsiyet çıkarttı bugüne çelle. Çıkmadılar şu güne çelle. Ondan sonra şeyle bir fikir edemem de Halmara da ölen saparağa çıkan vakti Türkmenistan'ın içi titredi. Esasen hem Aşgabat'ın içi. Olsa hem Mehemen'in arasında deyip düşünemem de. Sebep halkımız tanamayar köp böleği olar bilye de kimin kimliğini. Akılların ortaya çıkanı oları yaman korkuzdu ildeşler. Şunun için şulardan ulu şahsiyet yok Türkmenistan'da hazırlıkça. Şu güne çelleyim bolmadı deyip düşünemem. O sonra yiğitler siz yankı kiçkine göğüllü olup ezilip bir aşağı uruyullerde yaşap yadamadınız mı? Maşkalanızdan ayrı, ene atanızdan ayrı. Gaz neyle ecizlik var olsa, horluk var olsa çekip yaşap yiyorsunuz da kiçkine göğüllü eden bol. Şuları koşun dedim. Sağ olun. Öyle sağ ol. Aziz kardeş senden. Sağ olun. Benim diyecektim de 1924. yıldan beri ondan önem bağdır elbette. Bence Türkmenistan'da aydınlar geldi geçti deyin. Kimilerine yok edildi yani köpsü yok edildi. Kimileri sesini çıkaran o. Nesil çalışandan sonra yeniden çıkıp dur. Bu Aytjak Golyan'ın halkının düşünmesi gerekli. Halkının oturup fikirlenmesi gerekli de. Yani bizi göreyen hakikatten ne edip bilerken bir fikirlenen var olsa elbette. Yani bu soru hem işe yanında götürmeli demek isteyen o yatanda turanda ne edip biler. Ne edip olur ka. Yağday bu. Her kimin uğur tapıcılığı özüne deyin. Her kimin yağday bir değil. Yurdun içinde olanlar vardır, dışında olanlar vardır. Mümkünçülüğü olanlar, olmayanlar vardır. Elbette düşünüyes yöne. Bunların hemmesi bakana diyen men özüm şey diyeydi yanda. Etcek olsan hiçbir zat önünde durmalı değildir. Ve bu başka işinem yok. Önemli. Dünyada diyeyin. Benim bilenim. Başka ne mi alıp yatan ne mi işleriniz? Yani bundan önemli ne mi işiniz var? Diyen sonra çıkıyor da. Yin yakın tanıyanlarınız vardır. Yin ağzından. Şunlarla bana şunyalak video var, şunyalak bir fikir var. Sen ne mi diyen? Deyip böyle bir
diňe öz araňyzda gurrun edip bolar. Şey dip yavaş yavaş ulalyp onluklara öwrülýär-de. Onluklar şey dip düzülýär we gurrun etdikçe açylýandyr. Yani gözüňize getirin Türkmenistanda. Hiç kim gorkany. Hemme kim özüniň pikirini beýan edip bilýän bir ýurt bolanda näl bolar? Dip gözüňe getirip görberin, beýninde hyýalyny etmek kän bir näme däldir. Suç däldir diýin, günah däl. Bir ýoluny tapmaly. Sebäbi soň noktada geldi. Görüp bilýänlere, bilmeýänlere. Aydınlarımıza da hakikaten eýe çykmamız gerekli. Ýalňyş ýadyma düşmeýän bolsa, ýeňiş soraw jogapda Merdan aga bilen çykyşynda aýdyp geçdi-de. Bize kurtarjy garaşýanlara aýdyp geçdi mana. Kemine şu wagt Türkmenistanyň içinde kurtarjy. Hany izini alıp göteriňler. Dip aýdyp geçdi-de bir sözü var. Yani Merdan aga ýeňiş ikisi aýdyp geçdiler. Hakykatdanam bir kurtarjyny ýa bir öňe düşüp gidýän birini isleýän bolsaňyz eger aslında o dogry däl-de. Her kim özüne düşeni etmeli yani bir kardeşim aýdyp geçdi-de. Biri ucundan tutar, biri aýdyp berer, biri düşünüp näme der. Her kimin özüne düşen bir işi vardır. Maşindan bir misal getirip bilerin. Maşin bir parçası tek yeke özü bir ýere nemeden okdaýyn. Sana hyzmat berip bilen okdaýyn. Maşiniň näçe sany parçasy bar bolsa hemmesini ýerli ýerinde goýan wagtyň şonda bir ulag hökmünde sana hyzmat edip bilen zady öwrülýär. Şunları açacaktım. Sağ olun. Öyle sağ ol. Şu ortada açacak dediler. Mağazadan çıkılalım tuttu. Rahat kardeş. Buyur. Vatandaşlar açacak film haş var, gümüş var, talap. Vatanımıza, namusumuza, ağrımıza iyi çıkalım. Bolunni. Bu adiçenni kulçulukta ezdik, gidaçılıkta ezdik, közünük ezdik. İnne öyle şeritte durmuşa yetelin. Özümüz geçelim. Çağlamız yaşadın. Çağlamızın geleceğini kazanalım vatandaşlar. Bu aramızda gurlu söylüyorum. Yurdun kimselik adiçenni dile getirelim. Onu projemleyelim. Onu önemlidir. On adam andaşın or, doğunun or, jigiň or, tanşyň dostun or. Onu ödülelim vatandaşlar. Öz ağırnamasımıza iyi çıkalım. Men ağırnaması diýenim ol ayarlarımız kendimiz değildir. Ol bizim toprağımızdır. Toprağın vatanın bolmasa ol erine, gıydyňa, ayarlyňa, iyi çıkıp bolýan değildir vatandaşlar. İyi çıkıp bolýan değildir isleseňem. Özüň watanyň ýok. Toprağın ýok. Sen näme edip ağırnamysyň orajak? Näme edip ayarlyň orajak? İlk ağırnamys watandyr, toprakdyr vatandaşlar. Ýalňyşmy? Siz ayarlyň ağırnamysyň ýok. Bu näde urdadyl? Ol hökümetiň killemede giýriden näde urup pikiri? Sen ayarlyň istemese maşkene berjek bolsa berer ol. Sen saklap bilmeýän. Esasy watanymyz toprağymyzdyr. İyi çıkaryň. Soň şansymyz. Soň şansymyz. Vatandaşlar düşünelim. Sağ olun. Kardeşler, sözleriniz için. Bayram geldi. Sözlerinin kardeş. Diyecek bolýanlarym bir ýurdun ýagdaýy illeş bilýär, illeş nalaýar. Oturgan nalaýan
halk ýöne Öňümde gelýän yer urşa ýok, şoňa şükür diýerler da. Da. O adam oýduruşda ýaşajak bolsaň azyklam görmelimi? Gaýan ýol. Torlukdan, keselçilikden, ýetirýetmelikden keseliňi bejerip bilmän kesellep ölüňden azyk göreşip geleceğini lehleň ýatlap, sagallaňy aktyklaňy ýatlap azyk bolan ýaşaýyş üçin öz gerek bolsa elläňi koýmaly da ýollarda. Halk düşünde şoňa tarihde bolup geçen Amerika'dan garaşlyk uruşlar, Fransiýa bolup geçen bir ýagy, 20-nji asyryň başlarynda Russiýada bolup geçen şo ýagdaý demokratiýa nemeler. Şoňa halkymyzyň düşünip dogry çemeleşip, kıwatlara dogry düşünip aýdyň adamlara ýe çykyp gerek bolsa kurşmak bolsa da gerek taşaly. O ýaşaýan aýdyň. Sağ olun kardeşler. Wagtymdan gysypdyr menim. Bir söz alsam da ondan. Şimdi şöyle bir zatlar da hani ne için temanın başında neme dedik de Türkmenistan gelişen o. Aydınlarına çıkan o bir hazinanı doğru dürüst ulanan o bilime geleceğe yatırım eden o dedik, önümçülük eden o dedik. Hem için şol bolu noktada. Tersine gittik. 97'den Amerika'nın komünistler birleşiginde erdik diýsek ondan verdi näme üçin gitdikçe bulaşya. Deme şöyle yurttaşlara şöyle misal beren bir maskaladan iki çatınca birikti diýeli zenan erkek birikti. Endi gelecekde bular näme tohumly nemetme da endi köpelmeli da bular. Çağlar olacak geleceğde. Näme gerek? Çay gerek. Ekindi olar arasda howas olar. Vay. Bak näme? Başlarsın tınçlawdy. Bağ dikmeli bir arasda ýemek üçin yeriniň boldugyny nemekmeli gökde bir arasda suw gerek. Çay gerek, çaýynyň içiniň bir nemesi gerek, çagasy boljak öýdi. Yatjak, durjak, oturjak, yani oňarmaly ýa-da tapda boldugyny komfortabl etmeli ýa. Sağlygyna seretmeli, gowlatlary içmeli, önümçülük etmeli, bir ýerde işlejekdir ýa-da öýde bir önümçülük etjekdir. Ene kiçira bir şey. Näme da mysal, endi uly ýurdam şu maskalaň uly görnüşi ýurdam. Sen gelecek ýatyrym ýapmaly. Elin pullu olar ýaly gelecegiň azky ýaktyrak, olar ýaly açyrak, olar ýaly önümçülük etmeli. Bilime ýatyrym etmeli. Ondan gelecegiň çağalar üçin nemeler, öwretim ýerleri gerekdir, ýaşlylar gerekdir. Ýaşlylaryň, ýani bizden ullar üçin bir arkaýyn nemesini wagtyny geçirer ýaly pensiýa diýilýän bir görnüşde pul nemesi gerekdir, kömek gerekdir, bir ýarawsyzlaryň ýene sosial hyzmatlar gerekdir. Gorunmagyň üçin milli howpsuzlyk, esker, ondan asudylygy saklamak üçin polisde gerekdir, adalatyň bolmagy üçin kadet gerekdir, dogry kanunlar çykmak üçin parlament gerekdir. Halka hyzmat etmek üçin hökümet gerekdir. Şu zatlar ýylyň gelişmeli da, gelişmeli. Ýylyň ýylına gelişip oturmaly. Az adam bilen köp iş etmeli, az adam bilen näme? Köp pul kazanmaly, köp önümçülük etmeli.
çağalaryň hemme zat öwretmeli kiçikliginden ýasyllardan başlap näme üçin Türkmenistan şo ýagdaý bolanok? Ine şol ýagdaý men aýdyp geçen ýagdaýym öz ýurduna ýani eýe bolan adamlaryň etjek dogry hereketleriniň nemesi dowamlylygy da. Ýöne biziň ýurtda şol edilmeýän bolsa Türkmenistan bärde bir sorag çykýar. Türkmenistan biziň ýurdumyz dälmi? Näme üçin ýatyrym edilen ok Türkmenistan? Näme üçin gelejege gelişen ok? Gelejegimiz ýok. Gitdigiçe daga barýar. Diýmek onda ýurt biziňki däl, başga biriniň elinde. Hakykat, tanym seretseň adama ýatyrym edilen ok. Adama ýatyrym edilen ok gelejegimizde. Ya, çağaçyklarymyza ýatyrym edilen ok. Tebigatymyz goralan ok, önümçilik edilen ok, adalatymyz ýok, bilimimiz ýok. Garby goramyz ýok. İçki daşky görünmeýän goraglardan goraglarymyz ýok. Oňa derek biz ezik gelýärler. Muhammed diýilen bir neme, Rus KGB-siniň filialy. Demek bir ýurt biziňki de. Hakykatdan hem sömürge şidatlar ýok bolsa. Kime sömürge? Rus imperiyasy geldi 65-de 1865-de. Xiva, Balkan, Xiva, Gazawat, ondan soň Göktepe. Olar Akpaşa bolup geldi, soň Gazallar bolup geldiler. Gazal saýyldagan soň bular gitmändir ekenler ýani. Reformalar bölgeden halkyň öňe aýtjak reformalaryny badak beripdirler. Rus imperiýasy bolup geldi soň. Diňbek şeýle bir neme çykýar da. Ýurt biziňki däl. Näde bilip bolar ony şu uly ekrana seretmän men aýdyp geçen zatlar. Hazır şol zatlary görüp bilenmok diýen nädeňdi de. Evet, dil ýaşap oturan ýerine topragyna sere daýmaly. Köpüýmizene o ýerlerde ýaşaýandyr. Ýaşaýan mellegimiz üstündäki jaýymyz neme ki döwletiň diktatýada, döwletiň ýani Rus imperiýasynyň. Yani men öz 95'te paylanan melleklerden aldım. Edindim diýip aýdyn. Ondan sonra o sebepten gürleşdim da. Näme üçin kağıt wagtlança ulanmana bermek. Ene ömrüm boýunça şunu ýaşaýan, şunu ulanýan, öldüm, gitdim. Başka bir ýere gelip bilýär da o taýyk. Näme üçin şo menki däl diýip soradym. Halka toprak berilmeýär diýär da o. Halk näme? Döwletiňki diýär toprak. Döwlet kim görüp otursa Rus imperiýasy ekeni döwlet. Şoň baňa aýtýan adam özü ýani o näme? O amyň o geňeşliginiň arçyny da indi şu wagtda söz bilen aýdanda. Şonuň özem şoňa näme diýär? Şo anansta oturupdyr şolunasta. Şonuň başka hili varianty bolmalydygyny kellesine getirip bilen o. Men şoňa ýoksam tora berdim. Näme üçin menki däl diýen ony. Ne şol näme üçin? Doğrudan näme üçin bize berilen o halkymyza toprak öýle ýaşak diýerçiligini diýen nokta. Ýok diýär halka. Toprak bolmaz. Döwletiňki. Şo taýdan dizerek näme görýär? İki dünýä görýär. Taýlananlar naçarlar. Naçar bolanda näme bolýar da? Hem elinde ne ýara bar, ne toprak bar, näme üçin bilmän ören ikmanda adamlara naçar diýilýär. Ne çaresiz diýmek de, ýani farsy sözlerinden gelýär. Bu tarabam şu wagt terör topara hyzmat etýän o sebäpden häkim bölekdini men goragçy diýenleri biz saýlanan diýip geçýär. Şäbelnikdi, ýani birlik ýok da ýurdun içinde.
Men şonu aýdan diýdim, wagtymyzam doldy. Yurtdaşlarymdan nemet mesek kan eglemesek diýjek bolan kardeşler açak diýjek. Wagta bolmasa sag bolaşdym. Bolýarym kadýanda. Bir saat dolupdyr da. Sağ olun vatandaşlar. Düşünüleyin. Onlukma cemleyin. Ringin sonky şansymyzdyr vatandaşlar. Unutmayın bunu. Bundan soň me düşündirjek öňümizde şu adam ýokdur. Şuda kalmasak, bolmaýan işe ýazalmasak, halk gazanmasa erkinligini ýerşa kartan güdüni Türkmen millet bolmajakdyr. Türkmenistan kartan güdüni silinjekdir. Sağ olun vatandaşlar. Dinleýän üçin minnetdarym ýa-da. Sağ olun vatandaşlar. Oturup iyice düşünün. Toprağımıza, vatanımıza eýe çıkmalıdırız. Düşmanın iyideligini bilmelidirz. Sağ olun. Dinlerinizi düşünün. Sağ olun. Olga sağ olun vatandaşlar. Düşünelim, bir neme düşünelim, bana düşünelim. Sağ olun. Oğuz ile esen olsun. Sağ olun. Sağ olun, benim son olarak sağ olaşayın. Esen olun Oğuz ile. Biram nämelerin bolup geçýänini üns berin. Esasy zat. Soň näme etjeňiz size galmyş deýin. Sağ olun. Size de kardeşler lokantanyla kazın yurttaş borcuny yerine ýetirip wagt tapyp geleniňiz üçin sağ ýakyn ýene bolar.